Belşimiz ýaly ajaýyp zamanamyzda türkmen halkynyň milli lideri gahrman arkadagly gahrman serdarymyzyň taýsy tagylarlarynyň netijesinde il saglygy ýurt baýlygyna deňelýän berkarar watanymyzda saglyk goruş ulgamynyň ösdürmegi we kemilleşdirme uguruny dynygysyz işler alınıp barlýar. Diýarymyzyň çar ýanyna kemil lukmançylyk enjamlary bilen enjamlaşdyrylan saglyk goruş merkezleri köp ugurly häzirki zaman hassahanalar we saglyk öýleri ýylderli gurulyp ulanmaga berilýär. Öňden barlarynyň durky täzelenýär. Döwre we şertlerde ýyl günümizde ýokary hili lukmançylyk hyzmatlaryny hödürleýän saglyk goruş binalarynyň hataryny ýurdumyzyň Lewap welaýatynyň Däne we Saýyt etrap hassahanalarını görkezmek bolar. Melim bolşaýaly durky täzelenip döwre waplaşdyrylan etrap hassahanalary şu ýylyň 10-njy oktýabryny Türkmenistanyň saglyk goruş we derman senaty işgärleriniň günü münasibetli dawaraly ýagdaýda ulanylmaga berildi. Dünýäniň öňde barjy önüm önürjileriniň iň kemil lukmançylyk enjamlary bilen enjamlaşdyrylan etrap hassahanalarına ulgamyň işgärleriniň zähmet çekmegi, raýatlarymyzyň ähli amatlykları bolan şertlerde bejerigi almagy, saglygyny dikeltmekler üçin giň mümkinçilikler döredilen. Dänew şäherindäki durky täzelenen 154 orunluk etrap hassahanasyna lukmançylyk ugurlarynyň ählisi saglygyny dikeldiýän raýatlarymyza ýokary derejede hyzmat edýär. Hassahanyň ähli bölümleri dünýäniň öňde barjy lukmançylyk önümlerini önürjileriniň iň kemil innowasion enjamlary bilen enjamlaşdyrylandyr. Hassahanyň lukmanlary Lukman arka dagymyzyň paýhys ummanyny dören Türkmenistanyň dermanlyk ösümlikleri adly ilmi ensiklopedik kitaplaryny ýan kitap hökmünde giňişlen ulanyp, ularda beýan edilýän dermanlyk ösümlikleriň melhemlik ähmiýetini wagt etmekde netijeli işleri alyp barýarlar. Welaýatyň Saýyt etrawynyň Saýyt şäherindäki durky täzelenip ulanmaga berilen 150 orunluk etrap hassahanasy dürli lukmançylyk ugurlaryny öz içine alýan bölümlerinden ibaret bolup, bu ýerde raýatlary kabul etmek, näsaglary bejermek hem keseliň öňüne almak üçin ähli mümkinçilikler döredilendir. Döwre we hassahana ýokary hil ölçeglerine gurulyp, daşar ýurtlaryň iň kemil lukmançylyk enjamlary bilen bir kemsiz öpçün edilendir. Lewabyň Bagtyar ilaty saglyk goruş ulgamynyň işgärleri durky täzelenip halkymyzyň hyzmatyna berilen döwre we hassahanalar üçin il saglygy ýurt baýlygyna deňelýän ediz watanymyzda halkymyzyň sagdan durmuşy, raýatlarymyzyň saglygy üçin dynygysyz aladalan ýan türkmen halkynyň milli lideri gahrman arkadagly gahrman serdarymyzy tüý süreklerinden sag bolsun aýdýarlar. Lukman arkadagymyzyň hormatly prezidentimiz arkadagly gahrman serdarymyzyň janlarynyň sag, ömürleriniň uzak, mertebeleriniň belend bolmagy, sagdynlygyň, bagtyarlygyň hatirasyna halkymyzyň ýaşaş durmuş şertleriniň düýp göteri gowlanmagyna gönükdirilen tutumly işleriniň elmydamy rowaj bolmagy arzu edilýär.